Hazreti Halife Emirul Müminin Ömer ibn Abdülaziz Ömer Sani ikinci Ömer deyilýär ona. Özünün zamanında beter beyik, muctehid, seyit bolan, uli takva, musulmanlığın arasında adalet yördün, beyik musulmanlığın emiri olan ikinci Ömer deyilýän adı da Ömer'miş. Allah ona cennet-i firdevs versin. Hazreti Ali Murtazan radıyallahu anh şon Hazreti Ali'nin ballısında bir livan varmış, bir kase varmış. Peygamberimiz şu kaseden su içiptir. Ya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öz mübarek kaselerinin biri ya şondan su içiptir. Şu Hazreti Ali'nin ballısındamış. Abdullah diyen adamda. Ömer ibn Abdülaziz Ömer ikinci Ömer deyilýän käde şu liwanı alıp wagt Peygamberimiz mundan su içipdir diýip käde şu liwandan su içýänmiş. Bereket bolsun diýip. Şol özünün halife wagtynda musulmanlygyň üstünde gezip beren emir wagtynda ayt güllerde, Eid-i Fitrda we Eid-i Gurbanda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek giyimini giyip ayt namaz okuyýanmış. Ve Peygamberimizin mübarek asasyny eline alıp kimin elinde bolsa şondan dilep men teberrük elime alıp ayt namaz okuyacak ve teberrük asany elime alıp hutba okuyacak diýip beýle bir pespel teberrük gowa adamlaryň birmiş. Ol benne Emirul Müminin wagtynda bütün musulmanlaryň üstünden gözleýän wagtynda Güne akşam büyük evliyaları özünün otoğuna çağırýanmış. Büyük Hudaý adamları, büyük Allah diýen adamları, bir guruh deyip, fırga deyip, namartlık deyip, din yolunu mekr deyip, din yolunu hokka deyip, onun yanına bir yüzlü, onun yanına bir yüzlü olup, bu vernamalardan pek adamları güne akşam öyüne çağırýanmış, oham aytýanmış. Kıyamattan görürün edin, kıyamatta hesap kitaptan görürün edin, men ders alayın diýänmiş. Bütün musulmanlaryň üstünden gözleýän adam, bay elinde mal mülkler oynayan adam, şolara ağlanamayın deyip, güne akşam obanada bolsa, büyük ulamalar öýüne çağırıp, oturuşup, gözünden ýaş akdyrýan bir büyük adammış. Ahirki kep, إنه صلى الجمعة ثم جلس وعليه قميص مرقوع الجيب من بين يديه ومن خلفه فقال رجل يا أمير المؤمنين إن الله عز وجل قد أعطاك فلو لبست شو بن برون جمعة نماذ أمام ملب بتين مسلمان üstünden gözlep biren emir halife da هم إذنك üptüren adam görüptür on giyen koynuğu arkasından yırtıkmış, tükülmüş, yama bilen başka parça bilen seplenip rufu gidilmiş. Yırtık koynuk geyiptir da. Sonra ide urlenini örttü, yakasının önünde yırtık varmıştı, köynerek yırtık koynukmuş da. Oğlum ol adam aydıptır, sen elinde malları, mülkleri oynap be deyiptir, bir kovcudat giysen kovdayadım ay deyiptir. Yani şimdi bilmeli şu zamanla bir yırtığı var, iki yırtığı var koynuk, aramık koynukmuş. O ne beter fakir adamın koynuğu, ne beter ovadan gelen adamın koynuğu. O aramık adamın koynuğu bir kıdyanı yırtığı varmış. O da eşten tanıdı Hazreti Ömer'in koynuğunda 14 yerine yırtık varmış. Onun yönü tikelle bilen, zatlı bilen birbirine yapıştırıştık bittiği var yamış kâde. O adamın iki yerinde yırtığı varmış. O da tükülü, yamalağlı bir attıyarak aramık adamın koynuğu şucura olyanmış. Onu kovcu da at giysen bulmayan mı deyiptir. Onu olay diptir. Afdalul qasdi indel cide ve afdalul afu indel kudra. Keda fi siyar lil'allameti zehebi. Olay diptir. En aramık gidenin qavsi malın mülkün bağ olup da yeni ortamık gityen qava adamdır deyiptir. Malı mülkü bağ adam zır heyveri fakir adamın da evin maşın geymer deyiptir. Malı mülkü bağ olup da aramık giyyen adam kudreti yetip de ay bolya deyip geçtim de diyen adam Allah'ın yanına qavudur deyiptir.
Ine bir mukaddeme walli ey cemaat derman mukaddemeler derman wagz nasihat görüngler. Beyik adam bir padşah diýamarlar. Padşah bolup duran adam etýän işini öýdi. Güne akşam öýüne ewliýalary üýşürip, pirleri üýşürip, teberrükleri üýşürip, güne akşam gözünden ýaş akdyrýanmışda. Bir dünýäň malyny Ömer ibn Abdülaziziň zamanynda bir wagt zekatlary kime berjegini bilmän Afrikaýa berilipdir. Beyli elinde mülk oýnap duran adam ha. Ýene de ýanky eginmaş bilen. Oňam näme diýjek bolýar? Asl gurrun näme? Ey cemaatler. Eger insan her kim bolsun. Eger insan, eger gyz, eger gelin, eger erki adam başga biri bilen owadalygyna musabaga berse, gelişigine musabaga berse, öýüne musabaga berse, öýüniň serwislerine musabaga berse, ýa ýöne taýfan gurrununa musabaga berse, dünýäň içindäki zatlara başga kişi bilen musabaga berip ömrüni şeýtip geçirse, ömrü tamam bolandan soňra ýa bir agyr meriz bolandan soňra ömrüni beter puç geçirdigidir. Asl gurrun şunu aýtjak bolýan. Musabaga berip evvel bolmaly bolsa öz zamanynda ýanky padşah en gowsunda halanjyra halka gözetip bilýär. Emma onu etmeýänmiş. Musabagany amele salihde goýýanmış. Musabagany imanyna goýýanmış. Birçi gurrunun naýdan ýanky padşah adamyň diýäýinna. Bir gün öýüne mehman gelipdir. Akşam yatmaly bolupdyr, çyrany öz söndüripdir. O wagt çyrany söndürjek bolsaň öýüne ora panarjygyny almaly, ýerde goýmaly, üflemeli, nefçal goýmaly gurrunjygy bar bolmaly. O bir padşahyň öýdi hemme zatlaryny jaýlaşdyryp, goýuşdyrypdyr, söndürip. Ol adamyň öýdi utanıpdyr. Hadım kan hadymlar ittirada diýipdir. Ay olarda ýadawdyr, ýatsynlar diýipdir. Men söndürenim menen men öňkü padşah, ýakanym men öňkü padşah, kimilen ýerme ýok diýipdir. Olara da din gerek gämi diýipdir. Buların iman ameli salihda gijuni hücrede yatan pir ewliyalardan galyşmajak bolup zähmet çekýär. Tüs musulmançylyk belki asli zindigi şonuň içindedir. Nämeden çürüm şu mahal ne kadar gelilli erlerine mıdam eziyet berýärler. Halktan galmajak bolup, şol öýdüniň ýüreginde musabagalar bar, halktan galmajak bolup, gijuni etinip awuly kepler aýtdy. Keplese yo men halk men işim yok diýär ha. Lep ýüregi şodur şu dolu da çeşmi milletiň gurrundan çürüm da. Ya ne kadar erkekli içerisine şeyittirip eziyet berýärler. Ya denanlarına ya oğul gyýdlaryna. Ya ne kadarlı öz gyýdlaryna, oğullarına eziyet berýärler. Halkyň oğul gyýdy, halkyň oğul gyýdy, onu gözden diýip. O da dünýeden çürüm ha. Namazyndan çürüm, Kur'andan çürüm däl ha. Ya danışgasynyň bernamasyna ya başga bir bernamalara. Aslyn gelişmeýän musulmançylykdan daşgary adamyň aýtmaly lelkefini öýdüniň ärini, öýdüniň heleyini, öýdüniň oğlan uşagyna aýdýar. Şimdi delili näme? Delili dünýede öz ýüreginden başga bir bilen musabaga berýär. Dünýäni adam başga bir bilen musabaga berse adam helak bolýar. Adam zulm etýär, zalim bolýar. Kime zalim bolýar, kime güýji etýän bolsa, öz enanasy, öz oğullygy, öz äri, öz enatasy. Gaýtan bular da iň ýaxşylyk etmeli adamlar da. Özüňizden çürümde bolsa mäkän gulagasyň. Dünýä maly, dünýäň içinde galjyk zady fakat öz zindigin geçirýär. Emme başda onun mundan galmaýyn diýip ömrüň geçirsen peýdasy ýok. Ay kysgaça Mahtumul Işanyň aýdan diýip gurruňy da giýerýär. Mahtumul Işan näme diýär? Allah ona cenneti Firdevs bersin. Ömrüň berip satyn alma dünýäni, bu nuksanyň düýbi görünip durupdyr diýär. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Öýde gerekdir, eginmaş da gerekdir, gelişik de gerektir. Kiçi uner pikin şoň ýerinde ne bolmasyn diýipdir da. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Bu nuksanyň düýbi görünip durupdyr. Baýat meni oğul gyýdyňda terbiýet bermeli. Şu gurrun aýdakyny men düşatam da boljak şu mahal. Bir mäkem gurrunla galmasyn. Bir mäna gurrunlar ha. Kanuny zindigi gurrunlar. İnsanlary adamlaryň äsäbini dargadyp, adamlary içini ip dargatýan gurrunlar ha bula. Beş mahal gitmeli Musayliman gurrunyna giýirmeli. Ne kadar şäherliň içinde ýanyp ýaşap gezip bir topar erkekli 40-50 ýaşyndaky dinanlarynyň derdinden, awul kefiniň derdinden. Ya ne kadar dinanlar ýanyp güni aglak geçirip be, akylsyz bir terbiýet äriniň keplerinden, awul keplerinden.
Näme dip din terbiye türü. O da nämeden çürüm? Halkın öy, halkın düşüğü, halkın ağzını mıdam halk bada halktan çürüm yaşap beren ya. Halkın musabagası imanına ameli salihdi. Sabiqu ila mağfiratin min rabbikum. Allah ayet ya. Musabagağınız fakat cennete koyun diyor. Her kim cennete basın varacak bolsun diyor. Geleyli bir derman mukaddemeke uzaklaştı. Näme üçün aytýan diýsene. Musaylemen jenginde Musaylemetul Kazzab özüne peygamber diýip betbaht bolan adam, zelil adam. Allah lanet etsin onu. Onun meşmun neferi ağlap, hey, tayfamızdan da peygamber bolsunlar. Men şu peygamber diýip bigat musulmanlar kafire geçiren adam. Ahirde Ebu Bekir Sıddık'ın halafet wagtynda Ebu Bekir Sıddık Seyfullah Halid ibn Velid'i koşullar sürüp şoň menen jeng meydana sürülmege sebep bolupdy. Jeng meydan geçen hefte geçti, bigat sahabalar şehit boldy. Ahir Musaylemen döwründäki adamlar kaçıpdyr. Ohum kaçıp barya kala aýdypdyrlar, indi az adam kaldy Musaylemen koşunundan. Musayleme diýen kafirin döwründäki kafirler kaçıp barya kalar aýdypdyrlar. Ey Musayleme! Aynama kunta ta'iduna min an-nasr wal-ayat. Ey Musayleme, özüňe peygamber diýädiň, Huda berer diýädiň, agybat menki diýädiň, näme bolmyň ýydy diýipdirler. Hemmemiz helak bolduk, zelil bolduk diýipdirler. Musayleme näme diýsin? Yalandan peygamber adam. Özüne peygamber diýip yalandan milleti al. Ey cemaat, näme jogap bersin öz ýanyna adamlara? 7000 kafir ölýär şu jengde. Hani ölülere näme jogap bersin? Aynama kunta ta'iduna. Ey Musayleme, bigat bize zatlara aýtdyň diýipdir. İşte hiç kim biz pirus bolar, men beýik peygamberdirin bir zatlaryny biz alladın, ýyly näme boldy diýipdirler. Musayleme näme jogap bermeli? Amma din fala din. Qatilu an ahsabikum. Kaza fi tarih Tabari. Ay din diýip uruş bermäň diýipdir, taýfamyz diýip uruş beriň da diýipdir. Ine jogap şu boldy da. Amma din fala din. Qatilu ala ahsabikum. Bizim angrymyz, taýfamyz palanylar dönür diýip uruş beriň diýipdir, din diýip uruş bermäň da diýipdir. Jogapmyşy? 7000 nefer ölüpdir. 7000 nefer helak bolupdyr, cehenneme gitmege sebep bolupdyr. Delilmişi. Muhammed peygamber bilen öz ýanyndan musabaga berdiha aleyhissalatu vesselam. O da peygamber, menne peygamber galmalyň diýip Kureyşden biziň näme kim? Muhammediň taýfasyndan biziň taýfamyz gowy diýip kızdyrypdyr adamlaryny. Aleyhissalatu vesselam. Biziň angrymyzda falan ýylar wa, biziň angrymyzda falan ýylar wa diýip. Hatta şoň içinde bir adam näme diýipdir? Ýanky betbahtyň leşkerinden. Dinleň. Ey Musayleme diýipdir. Jeng bolmakaha. Eşhedü enneke kezzab. Ve enne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadik. Ey Musayleme diýipdir. Min and içýän sen Allah gezippäň diýipdir. Şoň taýfatyndan biri. Min and içýän Muhammed dogry aýtýar diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Onu da sen aýtýanyň men ýüregime batýar diýipdir. Öz taýfamyzyň ýalansysy bolsa, başga taýfaň dogrusyny gowurýan diýipdir. Aýtaýdyn. Adam bir topar musabagala, ey cemaatlar. Adam hakylyndan çykarýanmyş. Adamı oğlun hakylça etmeýänmiş. Adamın hakly ýerek bar ýa. Ey Musayleme diýipdir. Eşhedü enneke kezzab. Sen hewara alançydygyny bilýän diýipdir. Muhammediň dogurçy gowy adamdygyny bilýän diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Ýöne öz taýfandan alançy da bolsa men şonu gowy berýän, başga taýfaň dogurçysyndan diýipdir. Beýle täsip bilen zelil bolup dünýeden ötükdiler. Sahabaların şehitlere Peygamberimiz Aleyhisselam ve Allah Teala vaadetli cennete vardılar diye. O benimle din yürüysün deyip geçti. Bunun yanına ekledi zelil olup geçti. İyi hakılmış. Ay o zaman şeylemiş. O zaman ne hemen? Bir kasen üstüne 10 yıl erheleyi dava et diye. Kasen üstüne ha. Ya cecekmiş ya istilmiştik diye. Hani bir zamanın aklı yirdi onlar. Hani insanın ilmi. Hani insanın gürlü yerliği. Ey cemaatler. Eğer adam
Eger insan bir içine gitse katı hor olur. Şenançı gün horlukları halkın zindigisinde öz yaşayışlarımızda görüyes. Erhileylen, oğulgiylen, insanlığın zindigisinde hiç zat yok yeri erhiley. Azıcık ya oturulayan sandalyenin üstüne, ya mobilyon üstüne, ya servislerin üstüne, ya öylün üstüne. Ol kaynana, kaynete, baldı, yurcin dihaletleri değil ha. Yönü sadece zatla servislerin üstüne, mıdam narahatçılıkta. Meger, kulli zindigi meger şu zatlar mı? Ya bir zindagin bolsa bir guşesine küçük bir zat mı? Bir insanın haklı bir jirişe gitse kendi verer çeker. Oğul mını öz oğulgıydığınızdan çüreyim, özümüzden çüreyim düşünmeli. Bu sonra haklımız çatsa, dilimiz çatsa, beyanımız çatsa, Allah için din Müslümançılık. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ruhunun hoşluğundan çüreyim de olsa, ügüledin, aydın, has olmasa zeptetten eştirin, berin şugurdunlar. Oy maşinle motorda anrik var yaka eşsin. Eğer bir şimahalşı ay an tayfa ay kâhli dekmeç ay birler ey cemaatler meger kâhli dekmeç ovadallamalle ya öy ovadallamalle gördün de ki akmından çüreyim zindigiyle dargamalle. Ine üstünde neçe dursan duruvermeli. Ola adamlar akıyırıptırlar. Hani ne mollu deyiptirler. Musayleme deyiptir ay tayfa deyip uruşu verin deyiptir. Meger ata-babalarımız tayfa deyip uruşmayaydı mı deyiptir. Siz de tayfa deyip uruştunuz olur da deyiptir. Hemmesi hiç oldu. Yine bir ders var hamanın içinde. Yani onu aysam, men yine 2 varak yattaş edip koyullum ma bula kalacak. Onu yine kıskacığı divaydın. Yönü vade veriyen bir yerde Allah kök getirse, inşallah uzak hıtmatıma da yetiren. İnni keyifte diyem aka, her hatsan kök gelse. O da neyme vururun? İne şu vururun. Bir tofar adamlar var, qavdinglen. Ya hususen bir tofar zinanalar var. Özü zulmediyorti. Özü zalim ha. Zalim ha, zulmediyorti. Giyceuni izzet veriyorti. Yine de şu taraftan bir zat görse, işte, ey can hudaye, şunu dargıt deyip yine de mezlumu beddua ediyorti. Özü zalim ha giyceuni. Hamanı bergisi var tarafa. Ağzındaki çürüğünü yiyorti. Yine de öyne ölünü Huday onu delil etsin niyoti. Şu beddoğa ödünü ügürlüp çık doğrum ağlına batyandır ha. Doğru coşuk ağzından çıkakana, ügürek gidakana aylın doğru ağlına giriyendir ha. Men bu ürünü uzaklaştırmayın. Ne kadar ödü zalim. Hamana bir erkekli var mıdam hileyini zulmediyotiler. Onun yeniden anasına ay sen Huday'dan tafadın, ay sen nehmedi yeniden anasına şu kefaydı oti. Ya er zinanı eğerine mıdam izzet berip mıdam sen vazifen deyip izzet bir adım eriyoti. Biricilik diyeni olmanına halan beddoğasını aydiyoti. Hemmesi uğrup öz ağlına gelyendir ha. Bu mahal bana istem diyeceği kalacak idin aytık değil. İni bana aytyanım neyme? Museylemen yoldaşları ölen bile ay can Hudaş Muhammed'in leşkeri dargasını deyip dua ediyotiler ha. Huday bizim arkamızdır deyip urşanmalı vatiler ha. Bilana şudur şu ders bizi geçip bariyaz. Hulası bilik dargat bir miktar kaçıp yankı bedbaht Musayleme de şu taada bir bustalları bir bağları varmış şunun içine giriptirler. Ulu kon kafları varmış onunla ağaçtan kafi zırıkta dakını onunla kulptaptırlar. Demir düzlük deyip bir tofar kafirler ulu kon bustanın içine giriptirler. Onda daşı beyik kalamış kal'e. Şimdi kafirler bağın içine bustanın içine girdiler. Müslümanlığın hemmeti daşında inni. Yadu halın kaçıglı kırılışıp innem canlar yara. Demin düzcük bulup tuğala Hazreti Bara kipleptir sahabalan biri. Alquni aleyhim fil hadika. Ey sahabalar deyiptir. Meni 3'ten zın şahiyyadın içine kafina şıkman deyiptir. Sahabalar kıygırışıptırlar. Ne mi diyen sen deyiptirler? İçi dolu kafirden deyiptir. Nedir girme lan o deyiptir. Men divarın üstüne koyun deyiptir. Divarın üstüne koyun, kafin üstünden vurşarın deyiptir. Başardığımdan kafin arasına, kafin anrasına, bök hakkına elim kaktıran şu vuruşup dukan kafin aşacak boların deyiptir. Ya etçik değil deyiptirler, sahabalar. Görünüp duran ödün öldürmek de. Yok, beni kaldırın deyiptir. Necire kaldırmalı, beyt tifara. Onu uzun neyzeleriniz var, nayda. 3 metre naydalarınız var. Nayda bilen 10 nefer, 15 nefer olan seper saklan deyiptir, kalkan.
Gelmişin dersinden mi ceryamıştıkla ulukon ok digmez yanak ewe sefer tutulmayamı. Men şoň üstünde oturar nipdir. Siz de kaldırın diwarın üstüne çıksam bolýar dipdir. Umid ediyen divara çıksam aňyrsyn bir daha ederim dipdir. Mun sahabalar belkim bolsun nadip bunu üýşüp kaldyrypdyrlar. Onun nefer olup naýda bilen kalkany seferin üstüne oturduk diwarın üstüne çıkarýaly dipdirler. Hatta iza wada'uhu 'alal jidari nazara ve arad fanada anziluni. Thumma qala uf li hada khashan ihmiluni. On divara çıkıpdyr görse aňyrsy kafirden noli. Bustanyň içi taşı divar, içi bagdan noli. İnnam jan sandıratdyr men ýygyma düşürüň dipdir. Boljak däl dipdir. Ýygyny düşürtdirler. Hijalet çyk dipdir ödüne. Näme korkýan dipdir. Handyň batyrlygyň dipdir. Müslüman, din, İslam, handyň imanyň dipdir. Ey sahabeler men ýene mindirin divara dipdir. Men gaýta götürüp gaýta mindiripdirler. Sahabalaryň batyry bolan Hazreti Abu Dujana od men neşeýdiň dipdir. Hazreti Abu Dujana odal Sire-i Nebewide gaty gurrunkan geçdi. Çyn batyr sahabalaryň bir. Başga sahabalardan bir neçeleri şey dip diwarın üstüne çıkıp Hazreti Abu Dujana angyk böküpdir, ayağı döwülüp, döwük ayağı bilen uruşup ola şehit bolýar. Ýanky sahabada geçip eli gafin kulfuny degip açıp bitin sahabalar bostana gaşyn girýärler. Ey cemaatler, ey jawan oglanlar, ey ýaş oglanlar. Mahtumul işan näme diýe? Endişeli iş bitirme meýdanyna däli bolmasa. Dol oturup ay beýtmenler, şeýtmenler diýip nazar berenin käýerlerde peýda etmeýär diýipdir. Meýdana batyr gerek diýipdir. Gadim türkmen aýtýanmışdyk ýaşullar. Her üýşmelekde, her obador däli batyr gerekdir diýenmiş. Köne türkmen ýaşullar aýdýan kepsi. Gaýraty mindirer ýaly beýlekleri. Endişeli iş bitirme meýdanyna däli bolmasa. Bilenlerin gayratyny we bunyň şujaatlygyny, bunyň makandygyny, bunyň ýürek gayratynyň ýokurdadygyny, musulmançylyga gayrat, imana gayrat, din iwe sürüp gitmege gayrat, elinden geleniň etmek de, dilinden gelýär, elinden gelýär, malyň gelýär, bilmeýik bolmasızlyk, işmeýik bolmasızlyk, maňa näme diýmesizlik. Yaş jawan sahabalary ödde. Günäň ýygyny gezmesizlik, adam günahkar ki. Günäň ýygyny gezmesizlik batyr bolmaly şudatdyrda. Agyr ýükünçinäki adamlara Allah kuwat bermede batyr bolmaly. Garyp gasar gözlemede batyr bolmaly. Din yürütmekde batyr bolmaly. Allah ve Resulullah'ın adından sürüm zahmet çekmeli. İ'lâ'u kelimetillahi azze ve celle. Allah'ın adını kaldıracak demeli. Men bunun dersini uzağa kaçtım giyeceğe kalacak. Ta inke kafa açıllı. Kafa açılıp cen başlaya geleyliğinle sahaban ödünü köple değilin. Kim? Hazreti Vahşi. Hazreti Vahşi kim oluyor? Hazreti Vahşi'ni tanıyansınız. Seyyid-i Şuhada Resulullah'ın emusu olan Hazreti Hamza'nı öldüren adam. Seyyid-i Şuhada Hazreti Hamza'nı öldüren adam. Vahşi aydiyar ben Hamza'nı öldürümde Müslümanlı Mekke'ni fethedenne yer bana darallı diye. Muhammed'den korkup yere kaçacağımı bilmedim diye aleyhissalatu vesselam. Yerin özü bana yığınını verdi diye. Yere kaçacağımı bilmeyeni Taif'e gittim diye. Taif'ten ne kaçıp Şam'a kaçayım dedim diye. فقال رجل إنه والله ما يقتل أحدا من الناس دخل في دينه. Bir adam Vahşi'nin yanına and içiptir. Men and içiyan deyiptir. Vallahi deyiptir. Her kim Müslüman olsa Muhammed peygamber öldürmeyer deyiptir. Her kim la ilahe illallah deyse Muhammed Resulullah öldürmeyer deyiptir aleyhissalatu vesselam. Sen barşına yanına barda eşhedü en la ilahe illallah
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أي داغ ديبتر öldürmeyemi onun men barayın diptir. فلما قال لي ذلك خرجت حتى قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم تا مدينة قلم دي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيتم رسول الله عليه الصلاة والسلام مبارك يذني غلدرب قال وحشي ثم ديبتر قلت نعم هو مني دم ديبتر حمزة ندرن ثم ديبتر هو يا رسول الله ديدم قال صلى الله عليه وسلم غيب وجهك عني فلا أراك كذا في الأسد أي وحشي من قدم ورن ما قد ديبتر من ثن قرمة ثم هو الزق ديبتر مسلمان لهم قبول من قدم ورن ما ديبتر فكنت أتنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث كان فلم يرني حتى قبضه الله عز وجل وحشي هيتيا مدام في خمر مدام قصق قدن ورن ما جقبل تا الله تعالى رسول الله عليه الصلاة والسلام جان الله الدنيا دن أته وحشي أي ديار أبو بكر الصديق زماننا مسلمان مسيلمة غاشين شقتلر أخذت حربتي التي قتلت بها حمزة رضي الله عنه شل حمزة نقدر النيزان بعدي شون إلمال أغردم بلكم مسيلماني وذل الله دوسن ألدردم بلكم شون توابسن ولسن الله دشماننا شون من ألدريني تا بستان أتصلي نظام الشناب من نجيردم دي مسيلمان tanıyım yadım diye. Ama gördüm aldırap ağzından köpük çıkıp elini kılıç vardı divara yaplanıp durdu. فتهيأت له وتهيأ له رجل من الأنصار كلانا يريده. Naydan alıp çemelendim. Görsem sahabaların bir de kılıcı bilen çemelenip tuşunu öldürecek bulup. فهززت حربتي وارتفعتها عليه فوقعت في عانته وخرجت من الجانب الآخر. Şondan önce ödüm öldürenip naydanı silkip zındım içinden geçip anırsından geçti. Men uğramdan sonra Medineli sahabe varıp kılıcını sıyırdı. O da kılıç bilen vurdu. Haysi verimi de öldürmemi de sebep olanı onu Allah bilmese adam bilecek değil. Men avval neyde vurdum anırsından geçirdim Medineli sahabe de kılıç vurdu diyor. Yine bitbaht olan Museylemetül Kezzab helak bollu. Ve bustanın içinde de münglerce kafir öldü bile helak oldu. Hemmesi taifanın üstüne ey cemaat Muhammed Resulullah bilen cennet vatiha. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın koşunu bilen cennet vatiha. Yani taifan gururunu sebeple. Geçti damın gururunun öğürlep görmeyin. Yoksa öğürlep yeni aydıp danımıza atarsak da azda. Adama hamakat, samsıklık, akmaklık dünya vardı kellesine üyülse helak bolyança kulak asmayan olmalı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiya es-sirra bis-sirri vel-alaniyete bil-alaniye. Oğrinça günah etsin, oğrinça tövbe et. Açık günah etsin, açık tövbe etti. Vahşi aydiya onu öldürdüm. Tövbesine sebep olsun diye bir zelil kafir öldürdüm diye. Bir günah yanlışsan, şuna mendeş bir sogab edecek bol onu yusun. Ona mendeş sogab tapmasan, şu günahları edecek adamın evine geçecek bol. Cay guzin yerine oturuyan olsun. Onu tapmasan, adam yanlışar. Adam günahkar. Meğer Museyleme, meğer vahşi, Museylemen öldürenden son günah eden ne öldürmey? Günah edendir. Peygamber de arahimdir. Hatta rivayetlerde geliptir. Vahşi sonran bir yanlışıp bir günah etiye. Hazreti Ömer şallık bilen vuruyor vahşini. Ama tövbesi ve Müslümançılığını Allah kabul etiptir. Qaytay deyin. Adam günahkardır. Tövbe edenden sonran da yanlışar. Ama gurrun şey adam tövbe edenden sonran günahın iyiliğine gitmesin. Adam tövbe edenden sonra amel-i salihlerden özünü dolduracak olsun. Ayyo men yine günah ettim, ay men yanlış yani. Yok baba men tövbe edip bilmeyen diyamellerle. Onu doğruca kiplese şunun ağzından şeytan kiplevetiydi. Şunun ağzından şeytan kiplevetiydi. Şunun ağzından şeytan kiplevetiydi.
Ay men tövbe etip bilmeyen, ay men özüm saklaya bilmeyen, yok. Adam yalňyşar, hem onki günäň ýerine gezmeýe, uly nygmatda, uly tövbeşa. Ýene aýdyn, wahşy soňram, wahşy diýen ýanky adam ha. Soňram bir günä edeni Hazreti Ömer şallak bilen gurtdyrşan. Ya özü gurtdyr ya birini gur diýipdir da. Yani adam tövbe edenden soňram da ýalňyş ýa. Emma günäň ýerine gezmer.